Gahrman arkadağım, dowlagyň uzutly bolsun, ömürjüňiz bolsun, nährwan arkadağım. Birazjyk giçirän galym bolyn, hiçden hiç ýaxşy diýipdirler. Daşary ýurtda okap bören, işläp bören hemme türkmenliň adyndan size gutluk sözlerini aýtýaryn. Bular ýaly mümkinçilik maňa döredý. Sag boluň nährwan arkadağım. Biz daşary ýurtda metriýa otyrys. Çağlamyzy atdymy taşlap, maşgalarymyzy taşlap, öyle bolýasyň janyňyz sag bolsun. Allah Taala şunu bize köp görmesin. Daşary ýurtdaky okap bören studentler $250 o pulu näme sowjam bilen oklar. Ýene janyňyz sag bolsun nährwan arkadağım. Siz gülüp ýaşaň, gülüp gezin. Owdan eşikler giyin, gow maşinleri daýlanyň. Biz daşary ýurtlarda bul bolmana taýýardyr. Ýene bir gulçuluk diýip erbet many daýdamok. Men sizi söýüp aýtdym. Yüzü nurlu arkadağım, menin canım arkadağım. Döneyin sana nährwan arkadağım. Hemme salam şu size gatdy gynançly we gyzgany bilen bir habar aýtmakçy. Türkmenistanyň banky şu täze bir karar çykardy. Indi Türkiýede uniwersitetler Türkmenistanyň hesabyndan, bank hesabyndan töläp berjekligini aýtdy. Şu gayrat edip anyňy ýetmän panika tuzurman gayrat edin. Türkiýe ýa-ma o köpüň eşdetdiň şular ýa kanun çykdy. Diňe Türkiýe däl, eýsem hemme ýurda degişli Rossiýa, Hytaý. Indi bu kanun kimlere degişli, kimleri degişirler. Oku tölegi Türkmen bankyň üstünden tölemek üçin Bilim Ministrligiň saýtynda her bölüm boýunça 1,5-2 müň tasdiklanan universitet bar bolsa, diňe şu 1-nji müň içine giren universitetlere bank üstünden tölek edip bilýäňiz. Yani eger de şu 1-nji, 2-nji, 3-nji kurs okuyan bolsaňyz, öň tölek eden bolsaňyz Türkmen bankyň üstünden, onu öňkü tertipde Türkmen banklary tölek edip berýär. Ele de şu ýyl universitete täze giren bolsaňyz, täze ýazlan bolsaňyz, iýun aýyň 18-inden öň universitetde hasap alyn diýip hatyňyz çykan bolsa, eýle de köýüň spisak boýunça töleňiz edip bilýäňiz, eger universitetiňiz öňkü spisakda bar bolan bolsa. Eger iýun aýyň 18-inden soň çyksa, onu gynansak da universitetiňiz şu hasapda ýok bolsa, şu spisakda ýok bolsa, onu başga universitet ýa-da başga ýurt gözlemeli bolýaňyz. Eger de Hytaýda tasdiklanýan talabalaýyk universitetde okasyňyz gelýän bolsa, arkaýyn meniň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Kada düşünmedik ýeriňiz bolsa ýa-da spisak tap bilmediňiz bolsa, komentariyada spisak diýip ýazyň, men size uğradyň. Başga da düşünmeýän soragyňyz bolsa, arkaýyn komentariyada maňa ýazyp bilýäňiz. Eger de video peýda bolsa, kyn bermän dostuňyz bilen paýlaşyň. Bu karar diňe şu ýyl kayıt bolonlar üçin mi ýa-da geçen ýyldan kayıt bolonlaram değişlimi diye. Teredin arkadaşlar, Türkmenistanyň şu ýyl täze geljek okuwçylar üçin değişlidir şu alınan karar. Indi şol okuwçylar bärik gelip yankı gelişim aydyk geçen universitetlerimde okasalar, çaklyk hatyn şolardan alıp şolar registrasiýa etdirseler, şoňlaň ýyllyk tölegi Türkmenistandan töläp bilenok. Bärden 50 tölemeli bolýar. Ýöne geçen ýyl, ýani şundan öňkü ýyldaky okuwa girenler, şu wagt okap börenler, ýyllyk tölegini öňden bäri töläp börenler değişli däl. Olar öňkü ýaly kak polojny ýene Türkmenistandan töleglerini edip bilýärler. Ya qaw dawan efekt, qawan ýaly maraglyma efekt. Qarşy efekt toy korkodaýyn. Efekt. Bu da sizin terbiýäňiz. Şunýaly erwet utanyň okmuş şu ýaşyňda ulakan heleýi bolup, kirli, görümsiz zat görmedik, ýene bir zat köplenç Aşgabatdan hyýt gelýär maňa. Men şurda dogrusyny aýdaýyn. 50%-im gowy fanatlarym Aşgabatdan. 50-50. Ýöne mesele hazır bu däl, Vesna ünsörme diýende däl bu terbiýesini görüň bu maşgalanyň. Häzir ýene bagyşly sorap başlar. Ýene ýarym saatdan. Ýöne aýtjak bolýan zadym. Şu zady özüňe awry bilen bolsaň ýazmagy, ýalňyş ýazylmaýar, ýene bir gezek aýdaýyn. Bu zat ýalňyş ýazylmaýar. Bu videony aýyrmaýan ýöne. Aglap öläýsen. Utançsyz, arnamyssız. Ay. Şu sen dogrun ejen keşke sen izine sokyp goýsady. Hak etmeň sebäbi bu durmuşy. Gynan ýenerim bütün dünýäniň sığın TikTok'unu sığmaýyňyz. Hiç kimem sığdırmaýyňyz. Bir-biriňiziň etinizi ýyp ölüp ýatyňyz. Bir-biriňizi diýs atyp, bir-biriňize çöp atyp, galjak bolup, birini garalap, birini erwetläp, birini hapalap TikTok'da bütün milyard adamyň sığan ýerine siz sığmaýyňyz, sığdyrmajygyn bolýaňyz ýani. Ana şonýaly gazma düşersin, yakma pişersin diýipdir.
durmuşun главный правила şu. Men şu durmuşda yaman kayın gördüm. Näçe yamanlyk edeller göz öňümde şolara şo zatlaryň bolup geçenini. Oňa da begenen Allah Taalaň şon ýaly gudratly güýçli o dünýäde däl de bu dünýäde görkezýe bize. Utanın biraz, yaşından utan, başından utan deyip ini şunu ýallara aýtsaňyz bolýar bize däl. Biz efirlerde vecera bolup oturmayız. Arnamız insap hakda gepleyenle hakda aýdaýmy? Biz efirlerde oturmayız maskara bolup. Efirde otursagam adymyz bilen, awraýymyz bilen sözümüze hemme zadymyzy akuratyn alyp barýas. 2000 adam maskara wazlaryň efirinde oturýar, pul atyp oturýar. Keselmen çağılar video goýy, efirde oturýarlar 10-15 adam oturýar efirinde. Hiç kime gyzykly däl o kesel çağı. Şon ýaly akylly bolsaňyz, ar namysly, wyjdanly adam bolsaňyz, keselleň efirinde 2000-3000 ol oturardyňyz. O maskarawaz, vejeralyň efirinde däl, olara tapan puluňyzy atyp bir topar akylly gepletseň, aslında boş adamlar. Allah her kim öz garnyna bir zat diýer, walla menem saňa diýen alýo. Beýdemde içe gitgen. İçeride yer var orada, boka yeri beydemde daşarık çıkken, yatıverde içeride. Näme daşarda? Şeýle mi? Yani, ya. Salam vatandaşlar. Ştaýda mümkin hatta widgetine bu dowamy. Orfetden maňa günne WhatsApp'tan jam edýärler. Gaçak galanlar 3 ýyllyk wizalarynda 1 ýyllyk bilen edenler, 3 aýlyk bilen edenler, turist wizalar. Hemmemde bir cevap ver, dinlen ştaýtyny. İş yok mu diýerler. Hemmemde üýşürýän ortada berişdi. Kim bar bolsa Russiýada iş bar, vatandaşlar. Hemmemde de iş var. Hiç kimden boş göz yok. Bizim bir vekilimiz var, adı Kuvat, aşağıda nomer geçecekler. Şoňa jam edersiňiz, şolam ne diýip bolsa Peter'e de yerleştir, Moskva'nın özüne de yerleştir, Kazan'a da yerleştir. Arkayım onun jam edersiniz. Şu sebepten var men size hemen de bir cevap bolsun diýip o video çekip oturuyorum. Tapal diyor, berden gidenler var, 3 aýlyk bilen gidenler. Ya anarda kaçaklar tapal diyor, käwür öyle kaçaklarındır. Usta olsa, ustaçılıktan başına çıktı. Dokument düzgünlerden şunu yani ulu pula diýär. Özüňize jogap berýärsiňiz, ustaçylygyň ýerine dur berýärsiňiz, açagan bolsa o işler bar, oluşup puluňyza da garantiýa bilen oglan jogap berer. Kepilmek ýeri häzir bäzide men TikTok'un yüzüne goýsam, nomeri da keşfet götürürler, aşağıda yorumlarda men ýazan oglanyň nomeri adı Kuwatdyr, janlaşarsyňyz. Ýöne bäziden gidýänler, hani düýnüň bir dogulma jam edýär, radaga diýär, men ýollaşym bilen 20 kilometr 3 aýlyk bilen barýarmyň. Moskwada bilet aldyk diýär, bilet aldylar, 3 aýlyk bilet aldylar, iş tapdylar motaýda, tapdylar bolar diýip, men ýa Moskwa barsam diýip garaşyp oturman, garantiýa berýärmi diýär ama. Ýa üstüme ýokjak bolýar. Ýok, dogan. Ten bar Moskva diýdim, göwüni özler ketipdiler, ähli bol, karı koca bol. Ketipdiler, men gitmedi demem diýerler, gitdi demem diýerler, men näme aýtjak bolýar ştaýda. Gidýärler, barym diýdim, gözlem işdiýdim, tanışlarym, bilişlerim bolmady, kıyın olundy, ýykylan ýagdaýda, emodan ýa WhatsApp'da muradaga diýen kömek edermiydim, iş tap berermiydim. Diýjek bolýan bäden edenlerim bar bolsa, gözümde 3 aýlyk bilen baranlar iş tapdylar. Ikamet ýeri bilen baranlar ýutup bilerdiňiz-de, janyny sag bolsun, şonu sizin dikkatyňyza ýetireniydim, orsetdäkiler. Bolýar.